Bugün Balx vilayetinin Türkmen we Özbek kowmlary, büýüklere, alymlar, ýazyjylar, ustadlar we birnäçe Özbek türkmen ýaş ýigitleri Mazar Şerif şähriniň belediýeçilik ýa-da şäherwarlyk mukamyndan itiraz alyp Balx vilayetiniň şäherwarlyk konferansynda ýygnak geçirdiler. جوانان غیور و حاضرین گرامی، محفلی که امروز تهیه و ترتیب دیدیم Bu ýygnakda Mazar Şerif şähriniň köçe we sokak jadalarda urulan lawha adlarında Türkmen we Özbeke dillerde ad bolmadygy üçin Türkmen we Özbek milleti itiraz alyp bu ýygnak orta goýandyklaryny aýdyp we Türkmen we Özbek milleti ýaşaýan ýerlerde Türkmen we Özbeke dillerde hem ad boluşuny juda gerekli diýip aýtdylar. Ben hiç vece kabul nadarım. Bana nümayendegi inen mardum mamice sogat mekunun. Benim mardum kulliş ina çan navayi ki az. Albatta ma mardum da her 15 roz yak ma do ma ince celasat khoda darim. Maşvareyi marduma megirin. Ba maşvareyi ne millet mardum ince kar mekunun. Maşvare abi şud. Faysali ma abi şud. Ta ki ma da jeriyan nabaşim. و در مدعوی که سه زبان اونجا نوشته شده برای خاطر برای شما از طرف شما برای خود والی صاحب و اطلاعات فرهنگ گپ ما همی است از پس چنین کار میشه ما مردم در جریان مانده شد حق برای ما نمیتن ما را قبول نداریم و حق خودم نمیمانیم که کسی حق ما اینجا طلب شد و کسی اینجا ما را مد نظر نگیره. اگر نماینده میگیریم که مسئولان یکی از قوم ترکمنان یا قوم ازبکان ما باید خاص به نمایندگی از ما مردم پرتان کرده بگیریم یکی دویم دیگه هر جاده کنجا میمانیم همین ازبکی و ترکمنی گفتیم که دایره داریم مخدوم کنیم سراغی از دیگه سینا کنگی باید از اونها هم مد نظر گرفته شوینیم دو چیز مد نظر بگیریم دیگه پرحرفی نمیگیریم دو گفت ما را قبول کنیم. Ustad Gulam Sahy Muhammedi jinablarynyň hem aýdyşyna görä bu ýygnakda hedeflere tässup däl, amma Afganistan dowletinden Kultur we Ferheng wezirligi we belediýeçilik mukamyndan isteklere özlerine berilen adlary ki Türkmen we Özbek dillerde ýazylyşyny, öz haklary berilişini aýdýar. Şunu şekilde gurulan komissiýonda Türkmen we Özbek milletinden bir kişi hem ýokdygyny aýtýar. Bugünkü hem tarihi güzellerin adları belli bolup, köçeler ve sereklere ad goýulýanda Munda hem bayat her milliyetin özünün nüfusuna layık hak verilmesi gerekir. Ama bugünkü görüyoruz ki Türkler tarafında, hususen hem Özbek Türkmenlerin aralarında hiçbir komisyonda hem hak verilen yok ve adlar hem başka dillerde koyduk görüyoruz. Bizlerin tasibimiz yok ama özlerimize olan hakkımız verilmesi için bugünkü ses çıkarıyoruz. Bizlerin isteğimiz devletten ve riyasete Wizaret-i Etlaat-ı Ferheng'den bul ki bizlerin özlerimize verilen ad ol mantikalarda ki Türkmenler, Özbekler ve Türkler yaşaya onların mantıkasına özlerinin değişli adlar koyulsa ve güzellerde onların adları Türkler dilinde yazılsa. Eğer mantıkada Türkmenler oturanmasa Türkmenler dilinde yazılsa ve eğer hem Özbekler oturanmasa Özbeki dilinde hem yazılsa hak verilse bugünkü bizlerin isteğimiz bu. Dakikan. Ama görüyoruz ki mutasifana ne bir komisyonda ne bir alınan komitelerde hiçbirinde hak verilen yok ve hiç kaysından ses çıkarılan yok. Ve eğer de gelecekte hem bunların haslarına cevap verilmedik suratda öz hakları için kete itirazlara başvuracaktığını aýdýarlar. Çok narazdır. Mana şu göz hem bir ýygylyş bolup ötdi. Takriban şu mawzuga baglangan edi, ajandasy şu edi. Ama yine hem rahbariyet vilayet Balxga bize پیشنهاد بیرابز bu mushkullarni hal qilinglar bo'lmasa erta vatanimizga ki mana shunday urushlar davom qilib turibdi yana bir urushki milliyatiy va qavmiy zuboniy va shahrivandiy o'rtaga kelmasin bir ozgina o'zlaringiz insofdan dar nazar olib ish qilinglar bir ozgina haq huquqni tashvin bo'linglar haq nomi xudodir biloxira bu millatni undan ziyod ozor bermanglar در صورتی که boshqalardan kadar men bundoq ta'assubomuz gapirgim kelmaydi yana ham vaqt kelsa qasovatni o'zidan aytish kerak.